Tagsyr şu bärde indi obamyzda bir adam dünýeden ötse, şony SMS edip illere paýlaýan biri barda. Aha. Näme üçin? Indi pylançasy Mine pylanyň ogly pylana aýrylypdyr, sagat pylançada şoň jynazasy diýýär. SMS edýär şu jynaza gatnaşýan oglanlara. Ondan soň bir gün geçen, bir gün geçen soň, şoň üçi, üçi sadakasy diýip ugradýar SMS-leri. Şeýle. Soň bir üç gün geçýär, soň ýedisi diýip ugradýar. Indi şoň edýän işleri dogrumy diýip sorajak bolýar. Wede jynaza namazyndan süren başyky musulman doganlara habar bermeklik eger niýeti Allah Tagalaň razylygy bolsa, munda sogap bar. Emma türkmen il arasynda bir üç günde sobhana, nahar, gijelik berýärler-ä, bula şerigat boýunça asyl dogry däl. Munda ýarym ýa sogap ýok, bu durşy günäkärçilik. Belki şerigat boýunça hamana şo meň öýümde biri ölen bolsa, sen meň hemsaýam bolsaň, siz getirip maňa iýdirmeli. Neňki men millete iýdirmeli. Ozan bar ahim şu SMS-i diňe jynazadan çürim niýetde bolsa Allah ejir berer, ol bilmeýän bu gün üçi gelin nahar ba, ýedisi gün nahar ba bir zat, bul ol adam günäkärçilige kömek edip duran adam bolýar. Ol asyl dogry däl. Bidgat ýaýyp ýören bolýar. Hawa berekella. Bidgatyň bidgatyň ýaýramaklygyna kömek berip ýören adam bolýar. Şeýle. Sag bol. Taňryýalkasyn tagsyr. Bilýäň abi.